Kep gürläp durmaýlyň, toýlar gutly bolsun, göreş başlaýas. Çepan al iki sany haýsyny alsaň al, deňine bol çaklaşyk çaç. Eşdäň, Bamydan Kerwen pälwan orta gel. Bamy Kerwen. Haýsyň gelseň hem alamany. Haýsyň al, göreşmä çykanda sen haýsyň alýaň. Çarmy kuşagyn däşini çarýan, Azat ýeriň ýüzüne goýdy. Haýran şi, otada goýan ýykyl alýar. Şurada goýan şu baýragy aý ýykyp alýar. Aşyrberdi pälwan bereketden Bamydan Reme pälwan Kerwen pälwan adamlar Türkmenistanda şu wagt ikisem agramlary deň iň güýçli oglanlar. Ikisem 5.90 aralykda. Ol ýaranam bar. Aşyrlar göreýin adam. Eşidýäňmi bir gezek görüşýäňiz-a. Täzeden iýmekde. Bu näme? Posuňyzda gaýym duruň. Bu azap edip duran oglany dogruçyl şo taýdan gördüm men şony. Toýly op sal toýly. Agam toý ýerden şuňa baýrak goýaý bir täze baýrak. Adamlar birinji baýrak Aşyr Merdeki ikinji baýrak Myhman Pälwan. Eger Ag Myhman Pälwan ikisini her haýsyna birini berýär. Ýok birinji bunu berdim, oň baýragyny berdim bile lekeş. Şo baýrak bilen desse baýrak ikiňe nesip etsin. Aşyr kim berdim dämi ikiňiziňkini? Nesip etsin boldy. Asyl närza bolmarsyň inim görüşde. Nesip etsin oğlum. Al toý ýerden al. Aý sudýa näme etsin? Näçe göreşen aga? Kerwen pälwan boldy. Kerwen. Ýa şular jemlämizden ogşun gün goýberýär. Yok. Bir hatar bir hatar. Kelle sany Seret seret. Kerwen pälwan boldy. Gamydan gelen Kerwen pälwan boldy göreşini dowam etdirýär. Kerwen nähili bolar ýalakmamyş göreşde. Biz nähili geçeşimiz nähili bolmaz. Göreşi var. Açık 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 açık. Sen malas diýen şey tutýan tovet var, ondan metre tutýan göreşini kavuşak. Buradan. Bamydan neme Döwlet pälwanyň ogly Kerwen pälwan. Gapdaldaky Tahyr pälwanyň inisi. Didar pälwan, Jebelli. Kerwen pälwan finala çykdy. Didar üçünji ýeriň baýragyny beren ýaşaşyny 1 million üçünji ýer finalda. Awul ýaşyny. An nesip etsin. Näçe pälwan bolup gitdiler? 20 22 pälwanyň içinde üçünji ýer aldy. Jepbar şuna baýraklaryny öwrak süýşür. Ýykana. Final 22 pälwandan çykdy dämi şular? Kerwen pälwan. Ahal welaýatynyň Bamy obasynda Kerwen näme Döwlet pälwanyň ogly Kakyş pälwan bereketden göreşiniň soňy şu paşti soňudyr. Bolduňmy? Kerwen bolduňmy? Kakyş bolduňmy? Göreş başlady oglum. Baýraklaryny körekenler maksat goýýar. Ikinji ýerde toý ýerden bir plito. Onam çykar Jepbar aňyrdan. Dört gözli plito. Kerwen pälwan boldy, malades. Adamlar bulada birnäçe pälwan bolup gitdi. Bamydan gelen Kerwen pälwan boldy. Toý ýerini baýrakdan, toý ýerden alýar. Birinji ýerde Bamydan gelen Kerwen pälwan mynasyp boldy. Nesip etsin Kerwen. Aý baýrak alanda-da öwrak dursana. Ertir göreşde göreşip durarmysyň özüňem.